Merhaba tomoşaşlar, hormatly ilesler, ine bugün dünýä gyzyň bagtoy. Häzir bize toýa başlaýar. Siz bolsa tomoşa ediň. Bugünkü dünýä gyzyň bagtoyny size hodurlaýar. Meşhur Zeyhun Production. Näde sataşdym men özüm bilemo. Seni görsem mizama gaýdasym geleno. Aşk ýanny ýürekde wagt şydap bilemo. Bir bakışda ýüregim ezildi dünýäm. Ýanny ýürek şydap bilemo. Bakışda yüreğim ezildi dünyam. Geceler okuyum yok yanına varacak. Katı görme mehirli sen yüzünü verecek. Boşqım men yüreğim bağrım dilecek. Bir bakışta yüreğim senki dünyam. Geceler okuyum yok yanına varacak. Katı verme sen mehirli yüzün verecek. Boşqım men yüreğim bağrım dilecek. Bir bakışta yüreğim senki dünya. Ine merhaba tomoşaşlar, görsüňiz ýa toy şeýle bir gylgalanly dowam edip dur. Bula zaý portotary size ýetirýän meşhur Zeyhun Production dowam edýär.
Hem de tanıt ederler. Canına sağ olsun.